Gıýbat geçler. Gep baryn çöpleýäňiz, azap edip sepleýäňiz, gören ýaly gepleýäňiz. Gıýbat geçler, gıýbat geçler. Gep diýip iýil gezýäňiz, täzelik baryn bilýäňiz, toba da diýen bolýaňyz. Gıýbat geçler, gıýbat geçler. Bir gep tapsaňyz aýtmana, iýdemän anyk etmäge, algaýaňyz ýaýratmaga. Gıýbat geçler, gıýbat geçler. Giýje diýmän, gündüz diýmän, ýüzüňiziň kirini ýuwman, ýaýratýaňyz nança iýmän. Gıýbat geçler, gıýbat geçler. Düýbi ýalan ýeke sözden, gep düzýäňiz özüňizden, internetdem haýal sizden, ýaýratmaga gıýbat geçler. Adamlar sizden bizardyr. Gıýbat geçlik ýaman kärdir. O dünýede hasap badyr. Gıýbat geçler, gıýbat geçler. After Louis Kertig.